Bu gedekki 10 miňinji klient. Näli sowat ale 2 malya ýasaty. Ana siz häzir şu videoda görersiňiz. Bu videodan daşlaşma. Ýöre. Geçenki 10 miňinji sowat bar 10 miňinji klienta berilen sowata men alyp ýetişmedim, gelip bilmedim. Ýöne muny men hökman suratda typtyrmaly edim. Hökman suratda men size görkezem. Bu gedekki 10 miňinji kim alýar? Umuman bizim öňümizde 113 tane kamera var. 113 tane kameradan iýerleýär. Şunuň içinde häzir haýfolda bir şisliwçik, şimdi şu adam bilen haýfolda biri ulu sowat alýar. Gaty olaylar gelýär. Bizim öňümizde kassada, şu an her kassada adam var. Ýöne şolaň haýfolda biri. Otaňa gelem. Ana, ver. Salam aleykum. Biz berdi. Goýma dele. Şu an gün bolly par bolly diýip ýörüp barýarlar diýär ha. Goýjym adyňdamy? Rahim. Rahim. Siziň adyňyz näçe? Ulukça Maryan näçe? 10 miňinji şeýlemi? Kutlu olsun genece. Hayrat Market her 10 miňinji şulara sowat berýär. Anhada siziň telewizoriňiz. Nefiyetin gençe. Näli ilki bilen bir diyecek bolýan adam şu Hayrat Market barada içinde şu an sowda etdiň. Näçe manat sowda etdiň? 100 manat? Normal. Ya diyecek bolýanym. Şu adret 1 2 3 tane paket 100 manatlyk sowda 3 tane paketler. Umuman içiniň zatlary ardanmy? Oňa laýyk bahat bar. Laýyk bahat. Gomy. Bir sawalsyny aýtsaň Hayrat Marketiň bir İsýarlaryň hemeti tamamyndan bu hyzmat edýärler, gelende gülür ýüz berýärler. Tamam. Gülür ýüz berýärler, telewizor berýärler diýdi. Telewizor berýärler. Kutlu bolsun. Bir näçe saňa bar? 7. Tügelemi. Ben ýatykýar. Tügelemi. Maşallah genece. Indi bütün bir semeýin bolup bir telewizor maşynyna bir üýüşip görmek meýer etdim. Awtyp çoğuluk, ýowluk, gowluk ondan aňyrda näme rekordluk görmek bar bolsa o şonu meýer etdim Allah'a. Tamam, bolýar. Jim epey atypmy? Körpe. Ben körpe mi? Körpe. Körpe mene birinin körpesi. Mene ýejem körpesi. Ondan iň bir lälik saklanýan çagy bolýar da bilýärmi? Bolýar gençe. Sag bolun. Janyňyz sag bolsun. Kutlu bolsun. Nesip etsin. Ina? Nasıl? Buňky 10 miňinji. Bu gedekki 10 miňinji kim bolly ýam gördüňiz bilen Allah netip etsin. Hayrat Market elmadam öz müşterilerini begendirmekden ýadamaz. İnşallah belki inniki 10 miňinji siziň paýňyza gelipdir. Janyňyz sag bolsun. Ömrüňiz uzak.